Salam dostlar, Fursi kanalımıza hoş gördük. Şu an görkəcek videomuzda Türkmenistan'da işleyen VPN başka YouTube kanalında koyulunur. Yani men aýşa işleyişin benim bilyan olaram oýdygmy bilem oýar görsünler. Kenkiş bilsin. Lig VPN ol işleýär. Ondaşyndan yeni işleyen VPNler var häzir onu görkezýän. Ilki VPN Play Market'te yok. Ondan käbirleri silkasyny goýmandyr, men özüm tapdym. Ondan zat bellek geçerine 60 saniyede. Ne görüşüňiz ya YouTube go işletdi. Birazcık TikTok'ta doňubrak zat etdi. Näme Lig'de ýöne normal TikTok'um işletdi. Ne görüşüňiz ýaly YouTube işläpdir. YouTube'am işleýär, Instagram'a girip görelin. Instagram işleýändir la. Ne görüşüňiz ýaly Instagram işläpdir dostlar. Link VPN 60 saniyede linkini goýaryn. Invisible Pro şu adam işleýär dostlar, özüňiz alyp bilersiňiz. Hello VPN işleýär. Singapurda goýýaňyz, ortak Auton Med'de goýýaňyz, ikincide näme Autoda goýýaňyz dostlar, 500'da goýýaňyz. Beýlek ýurtlara geçirmeliler. Näşinä goýýaňyz işletýäne basarsyňyz. Barum garaşyň. Däze işletip görelin. Ana dostlar işläp başlady. TikTok'a girip görýäs. Ýöne Hello VPN başda VPN alyp serverler açmalylar, bolmasy işlemeýär. Geçen koyan Invisible Pro'm şu adam işleýär, ol TikTok gatyp işletýär. Bil kän TikTok güýji ýeterok. Ondan köp kişi ýazypdyr, näme üçin meňkide işleýän imadan ýazyp köp kişi. Näme Invisible Pro işleýär dostlar. Invisible Pro işleýär, ol köp kişi prosentden garaşanoklar, prosent 100 bolýança garaşmaly, bolmasa işlemeýär VPN. Şu 100 bolýança garaşýaňyz, ondan 100 bolansaň işläp başlaýar. Top running diýip işläp başlaýar. Top running diýip çykýar, bol şu işläp başlaýar. TikTok, Instagram, YouTube hemme de acya geçen videomda görkelendir. Ondan başga näle programlar gerek bolsa dostlar, imada zatlar men zat etýänler goýýan zatlamy görýänler näde ýasaryş hemme de sorap bilersiňiz. Hemme de video usulen görkeler dostlar, başga da işleýän VPN gerek bolsa komentarya ýazyň, tap beren. Eğer iPhone koyun tapama, iPhone ulanama özüm Redmi olansoň, diňe Samsung VPNlerini andan şu adaýyn go işleýän VPN, Lig VPN dostlar, videony görýän üçin hoş sag bolun.